ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون. Oşaların öylerine qafıları ve tahtlarını kumuşten ederdim. Keşonga tekiye berip söynerler. وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Ve ulu zinetleri qılıldan etip bererdim. Bu zatların hiçbir değildir, meğer dünya hayatının esbaplarıdır. Ve ahiretin ulu nığmatları ve dereceleri sen Perverdigarın yanında perhiskarlar o muttakiler üçündür. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Ve her kim Hudaýyň zikrinden ve Kur'an'dan kör bolsa ve Kur'an'dan gözüni yumsa, şoňa bir şeytany musallat eder. Pes şol şeytan şoňa ýoldaş bolar. وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. Ve tahqiq şeytanlar şolaryny hak ýoldan men edip gaýtararlar. O şolar güman ederler özleri dogry ýoldadyr diýip. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. Ta wagty ki şol adam biziň huzurumuza gelse, şonda aýdar: "Ey kaş ki men bilen sen araň daşlykda Magrib bilen Maşryk ýany bolsady. Pes nebeýle ýaman ýoldaşdyn." وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Ve hergiz bu söz size peýda bermez bugun kunde. Olal dünýäde özüňize zulmedeňiz sebäpli. Tahqiq siz bugun kun azapda müşterekdirsiňiz. أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ أَوْ تَهْدِي الْعُمْيَ وَمَنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Aya sen körleri eşittirip bilersiňmi? Ya körleri ýola hidaýet etip bilersiňmi? Ve ol bir adamy ki aşkar gumralykdady, ýola salyp bilersiňmi? فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ. Pes eger biz seni ey Muhammed akissek de biz şolardan intigam alýandyrmyz. أَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ. Ya da sana şolarga azap bererin diyen wädämni kökederin, pes biz şolarga kadyrdyrs. فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ إِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Pes sen muhkem tut, ol zatdan ki sana vahy edilipdi. Tahqiq sen dogry ýoldadyrsyň. وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. Ve tahqiq şu Kur'an sen üçün ve sen qawmyň üçün ulu tezekkur ve ýadawary ve wagz we nasihatdyr. Ve tizlikda şu hakda sizden sual ediler. وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ. Ve sen şolardan sonra senin ozal iveren Resullarımızın ummatlarından aya biz Rahman atlı Hudadan başka ma'budlar bardır deyip hukmettik ki şolarga ibadet edilsin deyip. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ve tahqiq biz Musa'nı öz mucizelerimiz bilen ve nişanalarımız bilen Firavuna ve şon kavmuna resul etip iverdik. Pes Musa şolara aýtdy: "Tahqiq men alem jahanyň Perwerdiganyň iveren rasulydyr."
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. Pes vakti ki Hazreti Musa aleyhisselam şolarga bizim ayetlerimizi ve nişanalarımızı getirenne ve şolarga mucizelerini aşkar edenne şolar Musa'nı maskar edip